Eşdiýäňmi, pezevenk? Elinde görkezýän zadyň dykmalyňy dykaryn düşündiňmi? Şo görkezýän zadyň şumada çenli birini edip gördüňmi? Görkezýär ýarly. Sana adamlar ses çykaran okbaly sen pon ganatyň ösüp barýar ýa. Adamlara diýs atdyň. Ýany ölen soň güjüklep zadyny skorsa goýan bolýarmy? Sebäbi sen bilýän, şo görkezýän zadyň sana etjeklerini. Hijab diýdiň, platensy diýdiň, täret diýdiň. Sen kim o? Sen özüň bir täret alyp bilýärmi o? Öz ýeriň öle ussa. Şolar ýa işiň ýok, boş bolsaň, gel bärik men sana gowy gül şüýtür bereýin, palerof getmeli. Mundan meýlek menden sana gowy maslahat. İşleýän armanjylay, işlede öz günüň görber. Biz bilen gidişmäni men sana maslahat beremok. Mundan meýlek bize degişdi bir jala çykarsaň, daşy bir janam ýok çykarsaň, bezewen gatýarmy? Sana soňky duýduruş, soňky maslahat. Egerde öz-özüňe düşman däl bolsaň, men maslahatymy boýunça diňläp hereket ediber. Ot bilen oýnama. Akauntyňa udalyt etmeli bolsaň, özüňe köpçüligi çykmany utanarsyň. Sen geçen edegem men beren sorama jogap bermediň. Ýylan ýaly togusup her hil zat diýip gördüň. Sana erkek galyk sora berilýär. Seni mertesi gün satlyk maşyny çykarýar. Sen azyjyk erkek damaryň baý bolsa, sen diýişiň ýaly. Prosta sen aýdan sözüňe jogap beräýdi. Men kime yüzden yani şoň baleşiklerini aýdýan. Biziň oň bilen işimiz ýok. Biz player pro diýilleri, biz ustalar bilen gidişetimiz gelenok. Ýöne bu pezevenk bir ýerde oturup bilenok, adamlara diýi satmanly. Normalca gasyp otursun, hiç kim ýsa diýmez. Atak oglanır, janyňyz sag bolsun, player pro bilen galyň. Men oglanlar diýip izlenmäne de bir hili görýän sizler utanýan dogry aýtsam şançyn. Gyýjagallam diýäýmeseminni? Siz ýalyk otoranlaň hereketlerini gaýtalanmalymy ýaýyny biziň çağılamyz. Aýdyň şonu maňa. Ha, näme bolýar size gyýjagallar? Gyýda meňdeş oglanjyklar, ýa oglana meňdeş gyýjagallarmy? Näme siz? Men siziň näme diňizden bilemok, size näme diýip izlenmeli men düşünemok inni. Adam bolup bolanok binni, erkek bolup bolanokmy? O, yine eliniz bu ketle çıkıp ýörseňiz ýa, yine jenski tans oýnap ýörseňiz. Bolýam olar ýaly etseňiz o. Ha, joralaňyzam köpelip barýar siziň o. Size reklama etdirýän, sizi düşürýänni kelle ýok. Dogry adamyň etjek hereketi däl o şol. Şollar ýaly bolmak inni norma diýip görkezjek bolýaňyzmy? Şonu propaganda edýäňizmi? Ha, gyýjagadlar. Ya siziň ejeňiz kakyňyz ýokmy, ya dogan garnaş ýokmy sizde? Olar hiç ýer utanyp namys edenokmy kas? Hiç ýer düzetjek bolanoklarym kas siz ýalyklary? Adamlaň ajy sözi, namys etdirýän sözlerim täsir edenokmy? He, o namys nirden bolsun? Azyjygam bolsa, gysmal ýeriňizi gysyp gezjek boluň. Biziň çağalarymyza görelli boljak bolmaň. Dün internetde koronavirus keselinden halas bolan 93 ýaşly bir Italiýaly adam barada okudum. Sizle paýlaşasym geldi. Ýa-ni adam kesellep barnitsa düşürni doktorlar muňa ýaşly her günlük aljak emeli kislorodun üçin pul tölemeli bolarsan diýende ýa-ni adam sojap agdymany başlap. Doktorlar muny köşeşdirmek üçin pul esasat däl ýaşly jan saglyk esasy pul tapdyrar diýip göwnlük beripdirler. Şonda ýa-ni adam şeýle bir söz aýdypdyr bolýan, doktorlaň özleri aglap başlapdy. Näme diýipdir? Ýa-ni ýaşly aýdypdyr. Men aslynda siziň pul tölemeliýäniz üçin aglamok, pul tölemäge ýagdaýyma, pul tölernem diýipdir. Ýöne siz menden bir günlük kislorod üçin 5000 euro soraýam. A men bolsa 93 ýyllap Allah Taalaň mut howasyndan demallym diýipdir. Şol alan dinlerini üçinem iýin gynanýar ýa-ni men bir gedegem şükür etmändim. Hakykatdan hem şeýle bir pikire wagtyr ýa-da bizim käwaplar şu barymyza şükür etmäli ýatdan çykarýar. Şoň üçin barymyza şükür edelim. Netijanem
özüň çykyp. Garaz bu waka Lukmansal Üniversitetinde okuyan osurum dostumyzyň haýysy boýunça Allah dostumyzy birinji kursdan bir gyzy bilen halaşsa, gurulşsa, bäs ýyllap gurulşsa. Ýöne öýnäklere aýdanyk iksem. Ondan geldiýär sugundyýa, senem öňdäkler aýtdy, menem öňdäkler aýdyn diýe. Artynjy kursdan ýetip bolsa toý edilýär, arzuwlar edýärler, öňüne maksat goýýarlar. Iksem öýnäkler aýdýar gyýda welayatda ýa-da dostumyzdan paýtagtymyzdan bir guruply maşgalaň çagasy. Gyýz öýnäkler aýdanna gyýdan kakasy Zan gaýdym, olar gorply maşgala boljak bolsa, bilemokda bagty durmuşda ýaşap bilermikäň? Alandan özüň goraýmasaň, sen bagty bolmagy isleýäs bilä diýe. Ýa-da dostumyz öýnäkler aýdanna kakasy diýe. Ay zan oglum, ana planyň gyýdy we akyllyja, musulman sada maşgala. Özüm gözümizden gorp görenjeri. Özüm Magtymly Üniversitetinde okuýar. Olar malum bolar. Senem Lukman bolarsyň. Zay diýsen zaýmaz we masin diýsen masinmaz we ene iňuly bagyt şol oglum diýe. Ýa-da dostumyz näme diýjeňi bilenok. Kakasyň sözüne ýykyp bilenok. Sebäbi illen kim etmän saklady ular preşde reja ýetirdi. Araşygyň ýatman pikirlenýär näme etseň bilenok. Ertesi günüm okuw baranna ýa-da bir zaman şu telefon saklaýdy diýip ýa-da owlana berýär. Ýa-da portfelinden bir aljak bolup durka ýa-da telefonuna jaň ele, ýa-da dostumyň telefonu ýüzüne seredýär bolyn. Ýüzüne ýürejekdir, öýden bir owlanyň suraty bar. Ýa-da dostumyz näme bolan düşünip ýetseňä. Ondan ýa-da telefon alýarda, goň ýörek gidýär. Amma ala hiç kim ýok ýaly. Ana ýa-da dostumyz şo durýan durup galýar, don galýar. Bah. Näme şuma ikile gitdik alyp içinden şeýle pikir edýär. Gaharna öýnäklere barýada, kaka, eze, siziň diýeniňize öýlenjekmen, razy diýär. Allah symyň toýuny edýärler, 6-njy kursda edýärler nesip edenden, häl gyýdyň jorasam aýdýar. Jorazan, oý hakykaty bilsinni, seni günäkarlap gezmesin, meni aýtsak gatworsaňam diýip, ýa howlanyň ýanyna barýada. Ýadyňa düşýärmi diýär, geçen ýyl sen telefon alandy diýär, jaň ellik, ýüne seredende. Oglanyň suratdyr, onydam ýürejik bady, ýadyňa düşýärmi diýär. Oglanamaydy, hawa diýär, maňa kirip etdi diýär, men bilen bolsam, 5 ýyl ömrüm gidermezdim men ol goýdum, men garaşmadym ondan diýär. Jorasam aýdýar, ol zatlar ýöne bir gornalan zatlar, men gornadym ondan. Ana ýa-da dostumyzam düşünmedim. Näme diýäň sen açygyrak aýtsan diýär. Jorasam aýdýar. Sen öýüňdäkiler gowunam etdi, bilýärmi diýär. Onu maňa sen jyň gelip aýdypdy diýär. Ondan menen baryp Joram aýtdym diýär, Joram sen bagty bolmagy isletdi. Araz şeýdibem, şol akan gornadyk diýär. Hakykatda bilýär aýtyp diýär. Ýa-da dostumyzdan bu zatlar esip goýýar. Näme üçin maňa şu zatlar öň aýtmadym? Öň aýdyrmarsam beýle bolmazdy. Bäsillap gurulşyň halasyny gyýdym. Ýanymda däl men pikir etmedik. Halamayan ýürümdäk ýok adym men ýanymda ýaşap ýördi. Ene gynýasak da eýem geç. Gara diýjek bolýan adym Allah symyza ol goýdy. Hudaýzan ömürlük nesip etdirmedi. Allah'dan her biriňize gowy maşgala, gowy ýanýarlaş nesip etsin. Zanyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Bu dünýede söýüp we söýülip ýaşaň. Sag bolun.